Hälekem bir gürrüň ýene ştada Hudaýyň bendesi öz juzbasynda Sefeýe Siýesesinde ýene bir istidlal edipdir. Hadisi ihtilafy ummeti rahmetun. Agaýa Amanullah ýolmy Azin hadis istinad mikonet diýýär. Keýin hadis ber hakkatin çar mezheb delalet der. Jawap. Jawap berýär şu hadisini. Kim jogap berýär? Şu Hudaýyň bendesi jogap berýär. Molla Esedullah Ekberi. In hadisi ki Cenab-ı Mowlewi Muhammed Ömer Serbazi bilen istinad kerdi. Men öz kitabymda getirdim. Kamilen jali mowzu sahtegi mi başat. Ve nukte jalib in est ki hud agay yolme der pavergi mi nimisat Allame Molla Ali Kari rahimullah der mewzuat kebir ve gayre tahrij nemuden. Ha, näme diýjek bolýar? Oň sen haşiýesini hepdadyny ýapdyr. Kitaby ki Molla Ali Kari rahimullah deren ahadisi durugynda jem kerdi ve in ez ismi kitab muşahhasat. Näme diýjek bolýar o-da? Ýani şi hadise ihtilaf ummeti rahmetun bula kamilen jali sahtegi ýalan. Ýalan näligini men birçe delil aýdaýyn, ýaňy usul hadysda aýtdyk ahym. Şi biziň usul hadysimizde, Hanefi mezhepde sabyt zat, Iza istedelle mujtahidun bi hadisin. Wagtyky bir mujtahid adam gelipdir, şe bir hadysy istidlal etýär, şe hadys kâne tesihan lehu, biziň ýanymyzda şe hadys öz usul istinbatymyza görä sehih bolup düşýär musulmanyň. We biziň şu Reddül Muhtarymyzda-da bar, nagadar kitaplarda şu biziň fukahalarymyz şu hadysdan näme etdirler? Istidlal edipdirler ki, şu hadys bar ahim öz jaýynda sabyt diýip. Hop, öwräjik geçeýli, Inälekem näme diýdi ýene-de Inälekem, Çünki Mowlana Kaýry rahmetullahi aleýh Mowzuaty Kebirde şu hadysy getiripdir, men özüm şu zat tahrijini ýazyp berdim-de. Tahrijini, ulamalaryň tahrijine görä men ýazyp berdim. Çünki Mowlana Kaýry rahmetullahi şuny Mowzuaty Kebirde getiripdir. Mowzuat diýdi, ýalan diýip aýtdyk-da, şo ýalan hadysleri ýygnapdyr. Özi aýdypdy, Amallaň ýolmaň Inälekem şu kitapda bar diýip. Ýene şuňa dogry diýmese näme? Akmak haýdar akyl diýip tentek özüni sag saýar diýerler şi. Mowzuaty Ali Karyda Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh tahkyk edipdir. We nagadar zatlaryň üstünde behs edip, ine nekem marahim hadisiň üstünde görseň aýtýar, şu hadis diýýär şu lefz bilen mowzu, emma şu mana diýýär başgaki hadislerden diýýär sabytçy diýýär. Ine haýsy hadis o? Ine kem. Hadis-i lewlâke lemâ halaktul eflâk'da Mowlana Muhammed Ömer Sarbazi rahmetullah soraýarlar, Keşfi näporym dogrymy ýa dogry dälmi diýýär. Onda Hatimetul Muhakkikin Mowlana Ali Kaýry rahmetullah aýtýar diýýär ki Hadis-i lewlâke lemâ halaktul eflâk onda Kale Sen'ani diýýär, o diýýär mewzu'un keda fil hulasa diýipdir. Falany Şuňa Allama Sonani rahimehullah şuňa mowzu ýalanmy diýip aýtýar diýýär. Ýöne Mowlana Kaýy näme diýýär? Şu mowzuat kebirde diýýär ha. Hemmesi mowzuat kebirde gürrüň ýalan hadis diýdigi-de. Belki o taýda senede daýdan bäs etýär. Nagadary hadysleri bar. Ke şunuň metlebiniň üstüne barmak goýlupdyr. Göde şu hadisi hadisi taýdan senedi taýdan şu mowzu. Emma şu metlep başga hadisleriň üstüne näme diýýär? Täýid edilýär. Ine diýýär. Lakin ma'nahu sahihun diýipdir. Lewlâke lemâ halaktul eflâk diýen hadys senet taýdan zeif, senet taýdan we şu metlep şu hadys şu elfaz bilen mowzu diýipdir. Emma şu metlep başga hadisleriň üstünden häkideňde şuň manasy näme bolýar diýipdir? Dogry çykýar diýipdir. Ine soňram-da ýene Mowlana Muhammed Urmat Serbazi rahmetullahi aleyh Öz jeldi do sefeý dibis çastotynda ýa hakyp berenim. Bu taýda sefeý sedi penjahapdyndan okyp bereýin. Kamylan hadis okyp bereýin o-da fetwany okyp bereýin. Hadis-i lewlak sehat dared ýa heýr. Istifta çarsedi bistahaş. Hadis-i lewlak sehat dared ýa heýr. Jawap. In hadis bi in elfaz. Egerçe nezdi bazi mowzu est. Şu elfaz bilen dogry däl. Lewlâke lemâ halaktul eflâk. Çynanki Mowlana Kaýry rahimehullah we gaýry neweşten. Emma ma'nen in hadis sehih est. Çyra ki çend hadis bi elfazy diger bi hemin ma'na sehihen ameden. Çynanki Imam Kastalani şarih Sehih Buhari. Dykgat et, o-da şu muhaddisleň aýtýan kepleri. Amma Allahyň aýtýan kepi däl, bu hadisiň manasy dogry diýmekdir. Der Mewahib-i Leduniye. Ondan soňra Mowlana Zülfikar Ali der Atretul Wurud şerh Kaside Baride, ondan soň Hakimul Ummet der Neşrut Tayyib, Allama Zerkani der Şerh Mewahib, an rivayet sehira nagl kerdan. Nirden nagl etýän diýipdir? Safeý çarsedo heştady penj Ehsenül Fetawa jildi ýekde diýipdir. Ine rekamada musulman dogan, şi bu deliller kibar ahim men işare eden bolan şu Mowlana Ali Kaýry rahmetullahi aleyh Mowzuat Kebirde şuny istidlal tahrij edende şo kep bir kön ýalan bolsun. Ýok, beýle däl musulman dogan. Allah Teala saňa towfyk bersin, Allah Teala seni hidaýet etsin. Sen gelipdirsiň bir usuly öz ýanyndan özüň düzüpdirsiň. Onsoň şoň mebnasyna görä sen gelip darahym biz ýaly Hudaýyň bendesinde wagtyny bihut bihut zatlara serf etdi barahym. Inşallah meň çekýän zähmetim Allaň ýanynda zaýa bolmasyn. Ýöne musulman dogan, öň darada aýtdym-a. Ama Allah hun diýlende bir kep gürrüň, dawa, jedeliň yzyna gep bermika diýýäň bize. Musulman dogan men şu gürrüňlerden bizar. Maňa gerek gürrüň däl şular. Tutulyşyp, süýdi urşup, bir zat edip, baba inheme ummatda binamaz, bihijap, bethijap, üşür dekat, halal, haram, gatym garym, mahyr muhyr, külli yslam ummat aradan çykyp barýar. Ýüregiň arassa bolsun diýip barahym dogruja milletimiz şu gün haram edip gezipýär, bilans bidazerin. Şuňa zähmet çekilmeli, şuňa ýüregiň agyrýar, şuňa zähmet çekesiň gelýär. Bir musulman bin namaz doganma sataşyp-da, şoň namaza garşy dawat bermek, wallahi ýöne şu gürrüňlerden meň ýanymda, menden şahsan kalben gabarýan adyma ýüz tarapyndan ersräk maňa. Oturyp bir ýerde men Allany beren pygambere öwsem, jennete öwsem, jähennemi ýamanlap-da, yslamymyzda imanyýaty-da, Kurandan, hadysdan başardygymy aýtmaklyk şu gürrüňlerden maňa ýüz barabar musulman dogan mähbubrak. Emma näme etmeli bolýaň-a sen? Zähmet çekjek bolaňda, öňüňe bir batyl-batyl kepler bilen gelipdi barahym, bir ummatyň bir mesir ruhun barahym, başga bir ýerik barahym öwez edipdi barahym, zähmetiň öňüne geçjek bolýarlar musulman dogan.